Jurnalistleri gorayan komitet ortiyeti maglumat akımının yolunu bağlamakta tankitlayar. Ortiyetin käbir jurnalistleri we blogerleri daşary ýurt agentleri hökmüni belgilemek çäreleri häkimiýetlerin maglumatyň erkin akmagyna garşy alyp barýan sistem olaýyn siýasatynyň soňky ädimleriniň biridir diýip jurnalistleri gorayan komitet aýdýar. Düýbün New York'ta yerleşýän guramanyň 3-nji iýuldaky beýanatyny häkimiýetleriň ugruny üýtgetmegine we Rus raýatlaryna giňerimli çeşmelerden maglumat we pikir almagy ruhsat berilmegine çagyrylýar. Şol ýerden Döwlet Dumasynyň aşaky palatasynyň maglumat we aragatnaşyk komiteti häkimiýetleri Adalet ministrligi tarapyndan daşary ýurt agentleri diýilip kesgitlenen medpuat neşirleri üçin işleýän adamlary daşary ýurt agentleri diýip tagmalamagy ruhsat bermek baradaky kanun düzedişleriniň taslamasyny tasdiklady. Teklif edilýän kanun ýyllyk auditden barlygdan geçýän adamlaryň 2 ýyldan bir gezek öýt edýän işleri hakynda hasabat bermegini talap edýär we olaryň öndüren önümleriniň ählisine daşary ýurt agenti diýip bellik goýmagy talap edýär diýip habarlarda aýdylýar. Bu täze düzedişler Dumadan ýanwar aýyna geçen kanun taslamanyň 2-nji gezek maslahat edilmeginiň öň ýany taýýarlandy. Taslamanyň kanun hökmüne güýji girmek üçin ol parlamentiň 2 palatasyna tasdiklanyp prezident Vladimir Putin oňa gol goýmaly. Adalet ministrligine adamlary tötäňleýin howlgary kararlardan gorap olaryň goraglylygyny artdyrmak üçin öz başlyk iş alyp barýan şahslaryň daşary ýurt agent hökmüne belgilenmeginden Daşary işler ministrligi we baş prokuroryň edarasy jogapkar bolar diýip taslamanyň awtordaşy Dumanyň maglumat we aragatnaşyk goýunça komitetiniň başlygy Leonid Levin Interfax habar agentligine beren maglumatyny aýtdy. Levin'in sözlerine görä daşary ýurt agentleriniň maglumatlaryny bolşy ýaly täzeden çap edýän blogerler ejir çekmez. Entek Adalet ministrligi daşary ýurt agenti diýilen kategoriýa haýsy media guramalaryň girýänligini inni anyklamaly. Habarlarda aýdylmagyna görä teklif edilýän täze kanunçylyk web saytlaryň we beýleki media serişdeleriniň suwdyň karary bolmadan petiklenmeginiň öňüni almak üçin zerur bolan degişli çäreleri hem öz için alýar. Awzalyan kanun teklifiniň hödürlenmegi Moskwa bu kanun taslamany orsiýetdäki daşary ýurt korrespondentleri olaryň işleýän media guramalary bilen bir hatarda daşary ýurt agent hökmüne tagmalamakda ulanor diýen howatyrlanmalar döretdi. Bu taslamanyň teklip edilmegine ozal Putin ýanwar aýyny Adalet ministrligine orsiýetde yerleşýän ýa-da daşary ýurtlardan maliýeleşdirilýän media guramalaryny daşary ýurt agent hökmüne belgilemege ygtyar berýän kanuny gol çekipdi. Orsiýet bu kanunçylygyň Birleşen Ştatlaryň Rus mediasyna garşy edýän basyşlaryna garşy görkezilýän gaýta boldugyny aýdýar. Günwatarly hökümetler we media hukuklaryny gorayan guramalar orsiýetdäki kanunçylygy tankyd edýär. Orsiýetiň Adalet ministrligi dekabr aýynda Amerikanyň sesini, Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny we bu guramalar bilen ilteşikli beýleki maglumat serişdelerini daşary ýurt agenti diýip oglan etdi. Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy onuň ABŞ-da 2016-njy ýylda geçirilen saýlawlara gatnaşdy diýilmegi we beýleki meseleler bilen baglylykda Orsiýet bilen Birleşen Ştatlaryň arasynda gatnaşyklar ýeti dartylypdy.